Assalamu alaykum, hormatly tamaşaçylar, qadirli aýdymsa söýjüler we dinleýijiler. Bugün hepden ýegişenme güni ýanwar aýynyň 17-si diýmek, Gahrman arkadamyzyň tagallasy bilen açylan Türkmenowa teleýaýlymyzyň şeýle-de edid arkadamyzyň saýasyna Akşähermiz Aşgabatyň görküne gözelligine gözellik goşup oturan Aşgabat Medeniýet Jalşy merkezi bilen birlikde taýýarlap her hepdeniň ýegişenme güni size hödürleýän owazlar saýlaşyna ýetişmeden ýene-de bir täze sany ýaýlyma çykdy. Biz gepleşimizin başında owazlar saýlaşdyran, ykballary, yüreklerimizi saýlaşdyran, Gahrman arkadamyza gepleşimizin başında ak yüreğimizden alkyş aýdýar. Edid arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Gahrman arkadamyzyň dünýä nusguluk, dünýä görellik alyp barýan beýik işleri elmydamy ulur waşyklary wesenmeginem tüýsüremizden arzuwlaýar. Gahrman arkadamyzyň saýasynda bagtyar türkmen halkymyza da goýunlaň, toýlugynyň, bagtlygynyň ýar bolmagyny tüýsüremizden arzuwlap, owazlar saýlaşyna ýetişmeden täze sanyna biz sizi tomaş etmäge çağırýar. Elbette mehribany ýeşler, hormatly tamaşaçylar, owazlar saýlaşyna ýetişmeden bugun sanynyň üstü bilen elbette bir näçe söýüg aýdymlaryny diň salmagy mümkinçilikleri dör. Ödemine görýänsiňiz, bugun halipa saýdanlarymyz, saýdana ýigitlerimiz ödem milli saýduralymyzy, dutar saýduralyny saýdanlarlyk edip aýdymşymyzyň ýerine ýetirjek owdan aýdymlaryna saýdanlarlyk etjek saýdana ýigitlerimiz bar. Olar bilen näder siz tanış edersiz muman. Bugün owdan aýdymlara diň salyň, owazlar saýlaşyna ýetişmede de tomaş etmek kılınıdı. Dowam edin. Häzir bugünkü gepleşigimizde owaz saýlaşjak. Zihini aýdymşymyzy sahnamda çağırmadan öňürti senetkar ýoldaşlarymyz bilen, saýdany dostlarymyz bilen biz sizi tanış etmek isleýär. Bugün şu owdan studiýamyzda Türkmenistanyň at gazanan artisti Halipa saýdanyny Atamrat Nuriýew, şeýle-de Türkmenowa Hoşuluk Üniversitesining bagtyar talibi zihini saýdanyny dostlarymyzyň biri Merdan Ataýew, şeýle-de Maýa Kulýewadyň Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň bagtyar talibi dutar saýduralyny ajaýyp saýdlar ýerine ýetirip berjek saýdany ýigitlerimiziň biri Gaýgysyz Gelli Mämmedow, şeýle-de klaýyş saýduralyny Maýa Kulýewadyň Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň bagtyar talipleri Guwanç Ana Bayramow, şeýle-de Guwanç Atadurdiýew şugunky gepleşigimizde şeýle-de klarnet saýduralyny ýene-de bir zihini saýdana dostlarymyzyň biri Şatlyk Ataýew bugun gepleşigimizde ýigitler Halipa biz sizi gepleşigimizde hoş gördük diýär. Näme mehribany ýeşler, hormatly tamaşaçylar, owazlar saýlaşyna gepleşigimizde bugun sanyny owaz saýlaşjak ýigidimiz Gahrman arkadamyzyň Fehim paýgasy bilen atlandyrylan Türkmenistan parahatçylyk we ynançmaň watanyny bilen ajaýyp aýdym bilen biziň gepleşigimizde parlak ýyldymyz Gahrman arkadamyzyň şahyr paýynyň eýesi Begmurat Annamuradow sahnada çağırýar. Sebep gerek bir milletin götürülüp galmagyna yeterlikdir arkadağın akballara bakany. Münasipdir yaradanın nadarını salmagyna Türkmenistan parahatçylygy we anançmaň watany. Tarikatyň hem bedeli hem derledi bu zaman duwazyny dutarına dağdan edip dakany.
Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, o allar saatlaşan atly gepleşime dowam edýäs. Näme gepleşimizin başynda biziň parlak ýyldızymyz, Gahrman arkadaşymyzyň şahat erpaýynyň eýesi Zehin Aýdym şeýimiz Begümrad Anamradow gepleşimizin başynda şeýle bir joşgunly, owadan ajaýyp Aýdymyň birini ýerine ýetirip berdi. Elbetde bu Aýdymam gepleşimizin bir öz bolşly badalgasy boldy. Biz ýene bir ýoly sadyny dostlarymyzy, Halipa sadynamyzy şeýle de gepleşimizin hormatly mehman Begümrad Anamradow ýene bir ýoly hoş geldiňiz diýäs. Hoş gördük. Sag bolun Begümrad, şu gepleşige çagyranyňyz üçin ine Halipa sadynamyz hemde zehinli sadynlarymyz bilen geldik. Ine şular ýalyk gepleşikleriň üstü bilen dinleýijilerimize, tomaşaçylarymyza aýdymlarymyz, sadlarymyz bilen lezzet bermäge, biz üçin uly mümkinçilikler döredip beren Mehriban Gahrman arkadaşymyza, bizim sunuwdymyzyň hak howanlary baş halifamyza köp sag bolsun aýdýan. Oý Mehriban prezidentimiziň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, alyp barýan ähli tutumly işleri rowaç bolsun. Köp sag bol Begümrad, arzuwlaryň hasyl bolsun. Näder gepleşiň dowamyna bir näçe aýdymlary dinleýijilere ýetirer. Ýa-ni ýoduňyzda sözüňizde bellediniz. Bugun bir diýinç gününe o adlar saatlaşan atly gepleşigimiziň tele tomaşaçylaryna aýdym saat söýüjilerimize bir toporuňyz bilen bir näçe aýdymlary getirdiňiz. Şol ajaýyp aýdymlar bilen dinleýijilere bir lezzet paýlarlyk gellik diýdiňiz. Näder aýdymlara geçmeden öňürti bir dinleýijilere ýakyny sizden siziň toporuňyzdan näme täzelikler bar? Dinleýijiler size näme täzeliklere garaşmaly? Aýdymmy ýa saatmy ýa aýdymlar şekilli görnüşinde dinleýijilere hödürlemek isleýäňizmi? Näme täzelikler bar? Begümrad ine Mehriban arkadaşymyz şu her ýylymyza ýylyň özüniň bady bolşýaly, ýylyň özüniň owudunlygy bolşýaly bir aýratyn owudan at berýär. Ne şu ýylymyza da Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmagyň watannyp owudan at berdi. Ine ýylyň başynda ilkinji işlän aýdymymyz, ýanky ýerine ýetiren aýdymymyz Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmagyň watany. Bu aýdymyň sözlerini Türkmenistanyň gahrmany Gözel Şagulyeva ýazdy. O sadynam ustad halifalarymyz bilen, sadynalarymyz bilen maslahatlaşyp özümüz başardygymyzdan ýazdyk. Topar bilen döredilen sada. Hawa. Ýylymyz şeýle bir owudan dawara bilen, owudan at bilen başlady. Ine ýylymyzyň adyndan belli bolşýaly. Bu ýylymyzda nesip bolsa täze eserler döretmäge, aýdymlary döretmäge bizde uly höwes döretýär. Ýakyna şu täze aýdymyzy şekilde geçirip türkmen owady teleýaýlymyň üstü bilen tomaşaçylarymyza ýetirmegi maksat edinýäs. Ondan başga da şu bagtlyar döwrümüziň ötüşlerini, watanymyzyň ýetýän sepkitlerini, arkadaşymyzyň saýasyny gazanylýan üstünlükleri bir näçe söýüp aýdymlaram şekilli görnüşde türkmen owady teleýaýlymyň üstü bilen dinleýijilerimize ýetirmegi maksat edinýär. Onu maksatlaryňyz murat tapsyn diýäs. Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar. Begümrad Anamradowdan elbetde bir sadyny ýigitlerimizden bir näçe aýdymlara, sadlara şekilli görnüşde gelecekde garaş bermeli. Bizim işleriňizde uly üstünlikler arzuwlaýatsa, gepleşigimizi bir ajaýyp aýdymlar bilen dowam edäýli. Näme aýdym ýerine ýetirip bermekçi? Uly höwes bilen Begümrad häzir dörejiligimizden söýüp aýdymlar ýerine ýetirip bereýin. Bu aýdymam elbetde dinleýijiler bilen şu pursatda uly höwes bilen dinlemekçi sizi sahna çağırýas. Süýüňi var diýip anladım, özümüzge dözmedim. Senin üçin edidim, ennediňe göz ýaş görýän, aýrylyk taryny örýän, men aglaýan sen gülýän. Aýt näme üçin edidim, aşyk kalbim yaraly, senden juda kineli. Enne kimi söýmeli, aýdaýym maňa edidim. Aşık kalbim yaralı,
daima ezizim. Akbal oyunu harlanyan edip süy inne ıyda yol yok gayrı düşünyen mediden her gün sen gözümünde adın aytalap dilinde erkinlik yok elimde bilyen mi sen eziden aşık kalbim yaralı senden juda kineli inne kimi söymeli ay daima ezidin aşık kalbim yaralı senden juda kineli inne kimi söymeli ay daima ezidin kimi söymeli ay daima ezidin aşık kalbim yaralı senden juda kineli söymeli mi koymeli ay daima ezidin Dinleyecek mi benim sözümü yüreğimdeki bu sevgini yapmasana sen ben gönlümü benden ayrılmağın seninle söyürün senin her lazını baltımızı bile görelim dünyada sen yekece ben bilen bile olacak bana bak verip bilecek dine sen dünyada sen yekece ben bilen bile olacak beni bakledip bilecek dine sen Elmadama bolsa yanımda söyün aylanıp durganımda yaşı günler yok sen yanımda seni görüp geçtim ömrümden ödümü yitirdim sevgimden o da dilin halas et kaygıdan dünyada sen yekecek ben bilen bile olacak bana bak verip bilecek dine sen dünyada sen yekecek ben bilen bile olacak beni bakledip bilecek dine sen ayrılmarın senden sensiz dünyam karanlık nem üçün anmayan bilsen ben sen özümkü neçe vakt gelmedin sen var bilsen bağır benimki dine sen dine sen
Dinge dinge sen dinge sen dinge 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 sen dinge sen dinge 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 sen dinge sen dinge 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 sen dinge sen Mehruan ileşler, hormatly tamaşaçylar, wagtlar saglaşyny atlepleşigimizi Begmurad Annamradov bilen dowam edýäs. Biz Begmurady ýanky ýerine ýetip beren ajaýyp aýdym üçin hoşallygymyzy bildirýäs. Gepleşigimizi söhbetdeşlik arkaly dowam etmekçi. Siziň sunugata gelmekligiňize sebäp bolan insanlar hakynda näme aýdyp bilersiňiz? Begmurad şu soragyňa şeýlerek jogap bilen başlasym ele men kiçiräkkäm çağalyk döwrümde aýdym saga hiňlenmäge gowurýadym. Ondan Ýadyňa düşýän şu wagtlar. Ýadyma düşýän pursatlaram bar, düşmeýän pursatlaram bar. Ondan daşaryklarda çyksam ýa öýe giremde şu aýdymy başarsam, başarmasam şoňa hiňlenibirek şeýit berýän wagtlam bilýän ýadyma düşýän. Ondan kakam şu aýdym saga höwes edýän bolsa şu aýdym saga ugruna okuýy, össün, hasam kämilleşsin diýip okuyan mektebimde aýdym saat gurnogy bardy, aýratyn. Şo gurnoga saldy. Şeýdibem ýoşuk bilen aýdym saata girişi berdik. Ilk wagtlar aýdym aýtmaklyk kynrak. Kyn. Elbetde hiç sada ilki düşünen ok urun bilen ak, ýolun bilen ak. Elbetde kyn. Onuň kakamyň agalary, jiglerem aýdym saatdan gaty daşda dälle. Ana agasy Halipa Türkşoradow. Onuň jigleri we bir näçe olaram aýdym saat bilen meşgullanýan soň menem aralaryna köp wagtym geçirýärdim. Toy dawaralarına gitse, toy uzak ýerde bolmasa menem ýanlar bilen menem alyp gidäýin diýip ödelenýärdim diýem. Şeý diýip ýanlar bilen gidýärdim. Kakam Lukman. Ýöne Lukmanlygyny seretmezden sunugyň aşygy, boşrak wagtlary goşgy ýazmagy gowurýar. Menem aýdymlarymyň köpsiniň goşgusyny ýazyp berýär. Onu gerek yerine maslahatlaşýas. Nähilek saga, nähilek söz owadan gelişýär. Ya nähilek sözü, nähilek saga owadan gelişýär. Sebäbi saz bilen sözüň ikisiniň gelişmegi ören zerurmy kadýan mene şu Aýdymyň gowulmakly üçin. Hawa, aýdymyň has ýüregi ýakyn çykmak üçin söz bilen sazyň bile utgoşmagy ören zerurmy kadyp düşünýän. Begmurad esasy bu ýsonç bilen aýdasym gelýän zat Mehruan arkadamyz ine Halipa şähertlik ýoluny dikeldip berdi. Hasam rowaşlanyrdy. Sebäbi Halipa hakyky şägirdine duşmak üçin ýa-da şägirdiň hakyky halipasyna duşmak üçin şulara duşar ýaly mümkinçilik gerek. Şol mümkinçilikler Mehruan arkadamyz bize döredip berdi. Diňe bir şäher merkezlerimizde, paýtagtymyzda eýsem owalarymyzda da vilayetlerimizin owalaryny medeniýet öýleri guruldy, täze döwre bap. Şol medeniýet öýlerini, medeniýet ojaklaryny döwre bap, insoňky çykan tehnikalar bilen Mehruan arkadamyz üpçün edip berdi. O yerlerdäki ses ýazgy studiolary diýjekmi, mikrofonlar, ses ýazgy edileni goşmaça sese bezegi berilýän gurallar, insoňky kompýuterlaşdyrylan gurallar bilen arkadamyzyny her bir medeniýet öýüne şular ýaly uly mümkinçilik döredip şo zatdan ählisini üpçün edip berdi. Bu zatlarym halipalarymyzyň şägirdleri bilen şägirdlerimizin halipalar bilen işlemegine uly ýeňillik döredýär. Hemem täze eserleriň dörümegine uly höwes döredýär, hyjy döredýär. Şolar ýaly täze döwre bap, saz gurallaryny saz düzmek ýa-da ses ýazgy edilýän studiýalarda ýazgy etmek ýa-da insoňky çykan kompýuterlaşdyrylan tehnikalar bilen, mikrofonlar bilen ýazgy etmegiň özi uly bir lezzet. Bir aýdym ýazsaň, ikinji aýdymym ýazasyň gelýär. Şu pursatdan peýdalanyp bize şeýle uly mümkinçilikler döredip beren, Halipa şägirdlik ýoluny dikeldip beren
bize sahnada çıkış etmäge, goşgy ýazmagy, döretmäge, aýdym aýtmagy, ýazan eserlerini köpçülüge ýetirmäge, ähli uğurlarda bize görellik mektep bolup duran baş halipamyz Mehriban arkadağımıza köp sağ olsun aýdýan. Oy Mehriban prezidentimiziň belent baş aman bolsun, ömrü uzak bolsun. Köp sağ ol Beýmurat, arzuwlaryň hasyl bolsun. Geljekde de bizim dinleyijiler hökmünde sizden gowy eserlere garaşýas, gowy aýdymlara garaşýas özüm şekilli görnüşünde. Indi ýene bir sora bilen ýüzlenmek isleýän, soňra gepleşigimizi bir siziň ýerine ýetirmeňizde aýdymlar bilen dowam ederiz. Ýa-ni özüňiz sözüňizde bellädiňiz bir ýaşlykdan, mektep ýyllaryňyzdan aýdym saada girişdiňiz. Şu aýdym saat äleminde Mehriban arkadağımyzyň saýatyny sunwatda ýeten üstünlikleriniz hakynda näme aýdyp bilerdiňiz? Beýmurat, şu soraw bermedik bolsaň men özüm aýtjakdym. Sebäbi hormatly arkadağımyzyň saýatyna her bir medeniýet sunwat işgäri uly üstünlüge ýetýär. Sebäbi Mehriban arkadağımyz biziň edýän işimize uly baha berýär. Özüniň şahsy paýlaryny ýapýar. Şular ýalak bagtly pursatlar bize de nisip etdi. Mehriban arkadağımyzyň ıglan eden Türkmeniň altyn asyr bäsleşiginiň bir näçe gezek ýeňjisi boldum. Beýmurat, bu sonç bilen aýdasym gelýär sunwatda iň uly derejeli ýeten üstünligim Mehriban arkadağımyzyň ıglan eden ýylyň parlak ýyldyzy diýen hormatly ady eýe bolmak bagty maňa da nisip etdi. Bu ýeten üstünliklerimiz elbetde bizi bu sonçly bagtly bahtiyar döwürde, bahtiyar duýgularda ýaşadýar. Hormatly arkadağymyz biziň medeniýet sunwat ustadlarymyza, halipalarymyza, hormatly atlar dakýar, ýaş dekinlerimize şahsy paýlaryny ýapýar. Şular ýalak bahtly, bahtiyar döwürde, eşiretli zamanada bizi üstünlüge ýetirýän hormatly arkadağymyz. Nesip bolsa Mehriban arkadağymyzyň bize şeýle bildiren uly önemi üçin, bize ýapýan şahsy paýlar üçin rahmetimiz gaýgyrman. Nesip bolsa täze aýdymlar dörederiz, täze eserler dörederiz. Hemde Mehriban arkadağymyzy, türkmen halkymyzy täze eserler bilen, aýdymlar bilen begenler sip inanýarýan. Köp sağ ol Beýmurat, arzuwlaryň hasyl bolsun, sunwatdaky üstünlikli ýollaryň dowamly bolsun. Geljekde de şeýle bir döwlet sylagylaryň höwürniň köp bolmagyny tüýsüremeden arzuwlap gepleşigimizi siziň ýerine ýetirmeňizde bir kysany söýüp aýdym bilen dowam edäýil. Bir depkinli dinleyijilerin ýadyna galan ajaýyp aýdymlar bilen. Uly höweslen. Mehriban ýyleşler, hormatly tamaşaçylar, dinläň diýince alaň lezzet alaň söz üçin Beýmurat Anymradow aýdym aýdýar. Dostlar dinleň fedar zamin Söýdüm bir eneň näze gaýrany Söýüp geçtim men ömrümi Olur düşüp aramyza maňa bermediler Söýün gyýdym elimden aldylar Ýüregime ýara saldylar Men neýläýin aýdyň adamlar Bakym jany menden aldylar Bir bilsediler nähili söýdüm Dünýäde hemme zatdan ey gördüm Gider elimden öýtmedim Olur düşüp aramyza maňa bermediler Söýün gyýdym elimden aldylar Ýüregime ýara saldylar Men neýläýin aýdyň adamlar
ellikim güneli yanan yollardan edip yüreli ananan yürekler yaralı bire gelip karalı hayt ellikim güneli yanan yollardan edip yüreli ananan yürekler yaralı bire gelip karalı Gün vapısın açıp ben sana orun verdim törümdün Oyulurşum yeterdim ana ters yürüdüm yolumdun Sevgili yarım menem unudurun vakit ver bırak bana Sevgili yarım senem unudursun vakit gerek bırak sana Hayt ellikim güneli yanan yollardan edip yüreli ananan yürekler yaralı bire edip karalı Hayt ellikim güneli yanan yollardan edip yüreli ananan yürekler yaralı bire edip karalı Bana böyle dert gerek mi? Seni süydüm bir derek mi? Eğer tünse sevgiyordu o da dine sen sebepli Sevgili yarım menem unudurun vakit ver bırak bana Sevgili yarım senem unudursun vakit gerek bırak sana Hayt ellikim güneli yanan yollardan edip yüreli ananan yürekler yaralı bire edip karalı Hayt ellikim güneli yanan yollardan edip yüreli ananan yürekler yaralı bire edip karalı Mehruan ileşer hormatly müşahiçler we allar taýlaşan atlyp işime dowam edýäs. Edil siz şu wagt Begmurat Anamradowyň ýerine ýetirmegini bir dinleýijileň aňyny, ýüregini galan bir ajaýyp söýüp aýdymlar. Bir sanany diňsallyk Begmurat ýerine ýetirip beren aýdym üçin hoşallygymy bildirýäs. Şeýle owadan lezzetli söýüp aýdymlaryňyzdan dörejliginizi höwürniň köp bolmagyny tüýsüremeden ardy bolap gepleşigimizi söhbetde şu arkaly dowam edeli. Aýdymça halkyň söýgüsini dinleýijileň söýgüsini gazanmaklyk üçin näme gerek diýip pikir edýän? Siziň pikiriňizçe. Begmurat ilki bilene şu halkyň aňyna galjak, şolaryň ýüregine barjak, şolaryň söýüp dinlejek aýdym gerekmi diýip pikir edýän. İkinji bilenem pesbärlikmi diýen. Täbi toý dawaralara baranda ýa köpçülik yerlere baranda ilki bilen özüň alyp barşyňy häsiýetine synlaýarlar. Halk şoňun seriýadýanda. Şoňun seriýa. Hawa. Özüň alyp barşyň bilen pesbärligiň bilen halka özüň söýdürseň, hemem halkyň ýüregine barjak gowy aýdymlaň bolsa, onu halkyň söýgüsinem, syýlygynam, hormatynam gazanyp bolar.
Sebebi halipalardan galan dürdäne sözler bar. Bizim halipalardan eşitýäs. Saha öz şägirdlerine şeýle diýer eken. İlki bilen bagşy bolma, ýagşy bol diýer eken. Dogry belledin. Edid arkadamyň Mehriban pederi Mäl Qulagamyň goşgutyny Edid arkadamyň ilhamyndan dören döwlet kuşu romanyny da Mäl Qulagan goşgutyny şeýle setirlere gabat gelmek bolýardy. Ýagşy adam müň miweli daragytdyr diýe. Şeň dogry belledin, hakykatdan hem bir köpçülik ýerlerine ilki bilen bir aýdymyňdan, faýdaňdan, sunnatyňdan öňürti halyk dinleýijiler bir aýdymçyň ýa taýdandan gylyk hyýatyna üns berýär. Indi ýene bir sowal, şu sowalam jogaplanyrdan soňra gepleşmedi. Siziň ýerine ýetirmeňizde aýdymlar bilen dowam edeli. Bagşyň bagşy bolmagyny saýdandan näil ähmiýeti bar? Näil pikir edýän? Beýmira saýdandan ähmiýeti ören uly. Kä halatlarda toý dawaralaryna ýa bir döwlet konsertlaryna, ulu sahnalara aýdym aýtmaga çykanda ilk wada kä wagtlar bir kiçirek tolgunma ýa aljyrama şular ýalak zatlaram bolup geçýär. Ondan şo pursatlarda saýdanlaryň çalýan saýdyny diň salyp şolaryň saýd bilen bedäp sen aýtjak aýdymyny doldurup özleriniň ussatlykları bilen doldurup duranlaryny eşitýäňde şo ýerde özüň ýüregiň joşup şol aýdyma şeýle bat bilen höwes bilen girip gidenini duýman galýan. Ine şular ýaly halatlarda saýdanlalarymyzyň ähmiýeti ören uly. Ýa bolmasa ine şu täze eser döredöňde, täze aýdym döredöňde saýdanlar bilen maslahatlaşsan aýdymyň garmoniýalaryny, akkordlaryny hasan baýlaşdyryp bolýar. Sebebi sen özüň bir pikir edýän, onuň saýdanlar bilen maslahatlaşýan ol şu jaýyň şeýlere gedeli. Ya aýdymyň şu ýerjigini şular ýalak akkordlar diýse, şolam has aýdymyň baýlaşmagyna, aýdymyň eseriň owadan çykmagyna saýdanlalarymyzyň, ussat halipalarymyzyň ähmiýeti ören uly. Düşnükli. Indi ýene bir sowal beresim gelýär. Soňra saýdymlar, aýdymdyňlar şeýdip gepleşmedi. Bir ajaýyp aýdymlar bilen dowam ederiz. Biz bilýäs, siziň dörejiliňizde ýerine ýetirýän aýdymlaryňyň ählisiýen ýaly näsöýgi temasynyň estrada görnüşini bir aýdymlaryňyzy dinleýijilere ýetirýäňiz. Sonra o şeýle geljekde bir halipalarymyzyň dörejiliginden, halipalarymyzyň bize miras balan aýdymlardan, türkmen halk aýdymlarynyň ýerine ýetirmek isleňiz geljekde öňüňizde maksat edinýäňizmi? Bir halipalar bize miras goýan aýdymlarynyň şol aýdym bir täze görnüşde ýerine ýetirsem, dinleýijilere ýetirsem diýip maksat edinýäňmi isleňmä? Elbette Beýmurat, ine şu toprakda ýaşap, aýdymçy, bagşy diýilen käri egine atan her bir insan bizim köňüden gelýän halipalarymyzyň aýdymlaryny, saýlaryny, halk aýdymlary täze döwürde döwre wagt edip işläp ýerine ýetirmek bizim her birimiziň borjumyz. Ine ýakynna Halipa Gurban Gummanowyň duşurmazmy atly aýdymny dutar saat guralyny hem de Halipa Atabaý Çargulyň ýaryndan oguryn diýen aýdymny estrada görnüşini türkmen owady teleýaýlymyna ýazg etdik. Nesip bolsa şekili geçirmegem maksat tutunýan dinleýijilerimize, tomoşaçylarymyza geljekde ýetireriz. Düşnüklerine bizim dinleyiciler hökümünde bu halipalan dörejiliginden bu ajaýyp aýdymlara bir şekilde görnüşinde de türkmen owady teleýaýlymyny garaşýar. Indi gepleşmedi. Halipalan dörejiliginden aýdymlar bilen dowam etmek üçin näme aýdym ýerine etip bermekçi? Häzir Beýmurat şu dutar saat guralyny, şu duşurmazmy diýen aýdymy ýerine ýetirip berjek. Ýöne köne sözler sahypaňdan soň. Kerim Haliň bize ýollan sowallaryna ilgi jogap beresiň gelýär. Bu aýdymym şo sahypa bilen hasam alşýar diýende düşnükli. Beýmurat ýaňy özüň saýdanlar hakynda bir sowal berdiň. Gel häzir bolsa Türkmenistanyň atgazanan artisti Atamurat Nuruýewiň diňe dip gurallaryny bir saat ýerine ýetirip bermegi haýyş edäýeli. Ondan soň söýüp aýdymlar bilen dowam ederiz. Onda saat dinleýäs, aýdym dinleýäs, soňam gepleşmedi. Köne sözler atly sahypamyzda Beýmurat Anamuradow bilen dowam edýäs. Dinleýän, diýinje alyň, lezzet alyň.
de girmersin sen. Gülü solun kömlüme, hiç aranabilmersin sen. Yine de yalan sözüm yatlar, haklısın mı yar barısın. Benim için, senin için yok dünyanın manası. Inni yürek söyüp biler mi? Allah sen mi ya da ben mi? Arzudan dolu yürü, mekri nuru sönü. Sen beni bolon günlerimmi, dökmen şoğa hiçbir ömrü. Ken oylanım, bağlanma ya da yollar ayrı. Mehrine seni atlap duruyam, alaşsın söýüde dine özüm yanýarym. Geceler okuyor sensiz küldey koyýar, bulatlaryň eklesi inni peýdasız bilýär. Inni yürek söýüp bilermi? Allah sen mi ya da men mi? Arzudan dolu yürüm, mekri nuru sönü. Sen bile bolon günlerimmi, dökmen şoğa hiçbir ömrü. Ken oylanım, bağlanma ya da yollar ayrı. Men garap galyan, yakıp giden odumda. Bu zeyin erek sönyen, demalarım anamay vermeyen. Yüreğimin sen hovasın alyan. Benim için, onun için dünya manasız bolyan. Inni yürek söyüp biler mi? Allah sen mi ya da men mi? Arzudan dolu yürüm, mekri nuru sönü. Sen beni bolon günlerimmi, dökmen şoğa hiçbir ömrü. Ken oylanıp bağlanma ya da yollar ayrı. Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, owalar sağlaşan atlyplaşymyzda Begmurat Anamradow bilen Köne Sözler adly sahypamyzy dowam edýäs. Ýa-ni ýene Begmurat Köne Sözler adly sahypada maňa sowal ýokmy diýdiň? Sowal bar. Ne ýerite? Gahrman arkadamyň şaha adam bilen açylan Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyar talebi zehirli dostumyz, şahyr dostumyz Kerim Haliýew bir näçe sowallary bize ýollapdyr. Elbetde sowallary mine magtumulat amyň Nussowy şahyrlarymyň sözlerini gabat gelýän käbir gadymy türkmen sözlerimiz elbetde bu sözlere biz ýerine ýetirýän türkmen halk aýdymlarymyzda, milli aýdymlarymyzda gabat gelýär. Elbetde bu aýdymlaryň manasyny düşünmekligem her bir türkmeniň borjy. Indi ädir biz size sowal hödürler, sowalyň 4 tane jogaby bilen ana şol hödürlenjek 4 jogabyň içinde de bir jogap dogry. Bilmeseň işaret ederin, kömek ederin. Umuman bugün bir näçe gadymy türkmen sözleriniň manasyny şu pursatda bize tomaşa edip oturan tele tomaşaçylarymyz bilen bilelikde şoň düşünür. Başlaýmy? Başlaýly.
Ilkinji sowalymyz Magtymyl atamyzyň goşgularyndan, ýagny daşlar bilen goşgusyndan. Şol goşguda şeýle setirler bar. Beýmurat, gümra bolup ýol ýitirdim, oturdum biýoşlar bilen diýär. Magtymyl atamyz. Şu setirde de biýoş sözüne gabat gelmek bolýar. Biýoş sözi näme manyny anlady? Ýani ekrana berýär, jogaplar ýalty, ýat biýgäni, ýüzsüz, awraýsyz, dana. Şu setir täzeden aýdyp bersen. Gümra bolup ýol ýitirdim, oturdum biýoşlar bilen diýär. Onu danalar bilen bolýar. Danalar bilen gümra bolsaň, bir ýerde otursaň, Ýok, ol ýol ýitirdim. danalar bilen oturup ýol ýitirdim diýen ha. Gümra bolup ýol Ýaltylar bilen hem diýen ok, awraýsyzlar bilen hem biýgäni bilen hem diýen ok. Ýöne şu ýerde biýoş sözi gadymy türkmen sözi de biýoş sözi häzir şu sözleň haýsynyň asyl manysyny berýär. Şu jogaplar. Ýara ýüzsüz, awraýsyz. Ýa-da ýalta bolýar. Awraýsyz adamlaryň gowsy bar. Ýaltalan gowsy bar. Ha? Yo, her Ýaltalan içinde gowsy bar. bardyr. Awraýsyz adamlar. Awraýsyz, gowy bolsa awraýsyz bolmaz da. Onu aýdy jogap saýlar. Awraýsyz. Berekella jogap dogry ýene biýoş dedi, o ýüzsüz, awraýsyz diýen manyny anlady ýene. Goşguda aýdýar, gümra bolup ýol ýitirdim, ýolumy ýitirdim diýär bir işe meşgul bolup başyma bir biýoşlar, oturdum biýoşlar bilen diýär. Biýoş dedim, awraýsyz, ýüzsüz adamlara aýdylýar. Indiki sowalymyza geçýäs. Indiki sowalymyz gile sözi näme manyny anlady? Jogaplar: hile, gahar gadap, öýke kine, guman. Molen epesin şu ajaýyp setirlerini gile sözüne gabat gelmek bolýar. Ey göz, bana gile etme. Janana gidenden soň. Bak ýagşy nazar berle, gülgün ýüzüni görseň diýär. Näzere goşguda aýdýar. Ey göz, bana gile etme. Beýmurat, men pikirimçe gahar gadap mı diýen? Adam öýke kinesini gözü bilen düşündirip bilen ok. Dogry, ýöne öýke kine has jogaba ýakyn gelýärmi? Men şuna söyle. Benim şu gahar var şu. Ey göz, bana gile etme, janana gidenden soň. Ha, ey göz maňa gahar etme diýen bolýar-da. Ýöne ey göz maňa öýke kine etme diýen bolýar. Mene öýke kine saýlaýam. Şonu saýlaýlymy? Jogap. Şonu saýlaýyn, sen aýdym saýlaýan. Nenem sen saýlaýan jogap dogry Beýmurat ine ödürlän sowallarymyzyň ikinjisine de dogry jogap bermekle başardyň. Indiki sowalymyza geçelik. Indiki sowalym haray sözi näme manyny anladýar? Bu sowalyň jogabyna yeňillik bilen bilerimkäň diýär. Haray jogaplar bilen tanşady. Kömek, ýardam, wada, sowap, habar. Magrupiýanyň şatlyk goşgusyny şeýle tetirlere gabat gelmek bolýar. Magrupi diýir, sen eýlegil haraýy, wadaly wepaly ýarym amanmy diýir. Men pikirimçe habar. Sen eýlegil habary wadaly wepaly ýarym amanmy. Maňa habar berdi ýa-da, ha? Bilemi? Ýöne jogapda Ýöne başga kömek ýardamym gabat gelýär. adam bir-birinin hara isleýär. Magtymyl atamyň goşgularyna da hara isler diýen söz Gabat gelýär, gelýär. gabat gelýär. Ýöne edil şu ýerden many alsaň, kömek ýardam sözi has ýakyn gelýär şu Häzir jogaba. kuwatda da bir türkmençilikde ullanylýan sözleň ýerde haray. Haray isläp geldim. Hara isläp geldim. Şu kömek ýardam isläp geldim. Şu jogapda durýar. Habar ama golaýly ýa-ni kene. Aýna şonu saýlaý. Ýok. Kömek ýardam. Jogap dogry. Haray sözi kömek ýardam diýen manyny anladýar. Indiki sowalymyza geçelik. Musafir sözi aňsadyndan ýollapdyr Kerim hali. Musafir sözi näme manyny anladýar? Jogaplar dertli, sergezdan, başga ýurtdan gelen, hassa, ejid. Kim Başga ýurtdan gelen. musafir? Musafir sözi Beýmurat haýsy goşguda gabat gelýär? Näme keminanyň janyň baryna goşgutyny şu tetirlere gabat gelmek bolýar. Hani meniň janym ýollaşym, musafir men söýün hanyň baryna diýär. Şol sergezdan,
men başga ýurtdan diýen manyny Gözläp gelen ýollaşmy. hawa şeýle manyny berýär-de şol. Şoň üçin sergezdan Başga ýurtdan gelendiň jogap jogap saýlaýasmy? Hawa. Jogabın näme dogry? Däl. Jogap dogry. Dogry. Berekella. Näme dogry? Ýa, jogap dogry. Indi ahyrky sowalymyza geçeli. Giriftar sözü näme manyny anlady? Zeliliğinin eyledi husnuna xaridar men goşgutyny şeýle setirler var. Dat periyat dilber diýdim, hiç ötmedi haraýa, etdi yaman derde giriftar men. Giriftar sözü benwan etmek, baglanmak, oklamak, dost, düşman. Men pikirimçe edil şu setirlerde baglamak. Etdi yaman derde giriftar men. Baglap goýdy, Baglap goýdy. benwan etdi. Haýsy jogap aýlaýan? Etdi yaman derde giriftar meni. Dost düşman ama. Bir gezek ýalňyş göreýin, näme aýdýan jogap? Sen kömek et. Kömek eden, bolýa men tarapdaky jogaplar aýraly, dost bilen düşman. Men tarapdaky jogap bilen birim dogry. Onu şu benwan etmek, baglamak bolýar. Onu saýlaýarsam? Şon saýlaýan. Ine mehrwani leşer, hormatly tamaşaçylar, Emrat Anamradow Kerim Halifoň bize ýollan sowalynyň dördüsini dogry jogap bermekle başardy. Ne 5-nji ýalňyş man dogry jogap berdi diýesim gelýär. Berekella Emrat ine Kerim Halifoň bize ýollan sowallarynyň ählisine dogry jogap bermekle başardyň. Ýaly sahypa gyzykly ekenmi? Gyzykly. Dogrusy käwir sorawlarda, käwir jogaplar meňneşirek gelýär bolan pikirlendirýär. Şu jogap dogrymy kaya, bu jogap dogrymy kaya? Ýöne bilmek gyzykly. Ýöne bilmek gyzykly. Bugün biz bir näçe adymy türkmen sözleriniň manysyny tomaşaçylarymyz bilen bilelikde düşündik. Inni äli dutar saduralyny Halifa Gurban Ummansyn törejligininden duşurmazmy diýen aýdymy ýerine ýetip berdi. Hawa benim täze başardygymdan şu dutar saduralyny hemem sadanlalan kömek bilen başardygymdan duşurmazmy diýen aýdymy ýerine ýetip berýän. Anonna bizem ol aýdymy siziň ýerine ýetirmeňizde gepleşimizi dinlemek isleýär. Mehrwani leşer dinläň, diýinjalyň, lezzet al. Baharda kuştun many, sen men geçtin terbegülüm. Terwa sordum sen daşında, ödüm aşık şol bilbile. Terwa sordum sen daşında, ödüm aşık şol bilbile. Arman elim bana deldey yüğürdü özgü yere. Aramada yollar düştü, alıp gitti uzaklara. Aramada yollar düştü, alıp gitti uzaklara. Önsüp arayan yürük eller, sana aradan koşurmaz mı? Koşurmaz mı? Bizi ayıran salan yollar, inni haydi duşurmazmy. Bizi ayıran salan yollar, inni
duşurmazmy. Gittin yöne kulağımday sen mıdayım sözün galli Nevli gözül gülürüm to gülüp duran gülüm galli Nevli gözül gülürüm to gülüp duran gülüm galli Undulama yaşayarsın hayallarda, arzularda Nire baksan seni göryen gül keşfindur ehli yerde Nire baksan seni göryen gül keşfindur ehli yerde Önsüp baryan yürük eller sana arzım boşurmaz mı? Boşurmaz mı? Bizi ayraz halan yollar inni qaytıp duşurmazmy. Bizi ayraz halan yollar inni qaytıp duşurmazmy. Inni qaytıp duşurmazmy. Inni qaytıp duşurmazmy. Mehrbani ileşler, hormatly müşahiçler, wagtlar saadaşyny atletleşime dowam edýäs. Ine gepleşimizden bugun sanyny biziň parlak ýyldymyz, meşhur aýdym şeýimiz Emrad Anamradov we sadanarlar topary bilen biziň gepleşimizde gatnaşdy. Bir näçe owadan söýüw aýdymlaryny başardygyndan halifalyň dörejiligininden biziň milli saat senedimiz bolan dutar saat uralyny da halifalyň dörejiligininden bir aýdym ýerine ýetirip berdi. Gydykly söhbet etdik. Halifa Türkmenistanyň at gyzynyň artisti Atamrat Nuriýewiň ýerine ýetirmeginde bir ajaýyp sady diňsallyk mumman gepleşimiz bugun gydykly bolup ýerine düşüp diňleýijileň bir göwüne ýarandyr diýen umydymyz bar. Biz ýene bir ýoly sadanlarymyza şeýle-de Emrad Anamradow dörejilik toprumynyň adyndan diňleýijileň adyndan sag bolsun aýdýas. Geljekde de gowy owadan eserlere, aýdymlara, saatlara garaşýas. Köp sag bolun. Emrad şu gepleşige hormat bilen çağıranymyz üçin sag bolsun aýdýas. Şu pursatdan peýdalanyp bize ýazmagy, döretmäge, döreden aýdymlaryny, saatlaryny, eserini dünýäň ýüzüne ýaýmagy, halk köpçüligine ýetirmäge bize uly mümkinçilikler döredip berýän mehriban arkadagymyza köp sag bolsun aýdýan. Şu biz näme üstünlüge ýeten bolsak, elbetde arkasynda mehriban arkadagymyzyň taýsız tagallasy dur. Mehriban arkadağımız bizim medeniyetimizin, sunudumuzun hak howannary, bizim baş halifamız mehriban arkadağımızda bize döredip berýän şeýle uly mümkinçilikler üçin köp sag bolsun aýdýan. Oý mehriban prezidentimizin jany sag bolsun, belent baş aman bolsun, ömrü uzak bolsun, alyp barýan ähli beýik tutumly işleri mudama rowaç bolsun. Köp sag bol, Beýmurat arzuwlaryň hasyl bolsun. Öňde goýan işlerinde de uly üstünlikler arzulaýas. Bir näçe owadan aýdymlara da sizden garaşýas. Özüň bilýän gepleşimiziň ahyry Gahrman arkadamyzyň beýik işleriniň wasbyny ýetirýän, diýarymyzyň asuwdalygyny, halkymyzyň bagtyýarlygyny, ilimiziň agdy birligini wasp edýän joşun aýdym bilen jemlenilýär elbetde. Bugunky gepleşimizde de siziň bir dörejiliginizi şeýle bir biziň özümiziň gowy görýän ajaýyp aýdymlarymyzyň biri
ýaşa mehriban arkada diýip bir ajaýyp aýdymyz bar. Mümkin bolsa şol aýdymadyr gepleşigimizi ýerine ýetirip berseňiz, şol aýdym bilen hem gepleşejem laýly. Ulu höwes bilen beýamrat. Bide bolsa mehriban ileşler siz bilen sagollaşýas, gepleşigimiziň ahyryna bide halipa bolup duran, ustat bolup duran, mehriban arkadamyzy bide ýaşamaga, işlemäge döredip berýän ähli mümkinçilikler üçin köp sag bolsun aýdýas. Mehriban arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Alyp barýan beýik işler elmydamy uly rowaşlyklara wetsensen, edid arkadamyzyň badalga beren Türkmenistan parahatçylygyň we ynançmagyň watany bilen ajaýyp ilmizde de bagtyar türkmen halkymyza oýunlyň, toýlugynyň, bagtynyň ýar bolmagyny tüýsürekden arzulap Beýmurad Anamradowyň ýerine ýetirmegini ýaşa mehriban arkada diýen ajaýyp buýtunçly aýdym bilen biz gepleşigimiz jemleýär. Ýene de Alajak bir hepdeden Türkmenova tele ýaýlymyna hepden ýegişenmegini diýdarlaşança hoş wagtyňyz. Aydın olur yüreğin her coşkunu, edilýän işlere sarfa var bolsa, halka nesibedir baktın daşkını, yurt başında dana arkada bolsa, sizin bilen yetdik parahatlığı, size olan ınam bizi yalkayar, yetirdiňiz bakı bahtiyarlığı, kahramansiz, mehribansiz arkada. Diyar bir karar eyledim, yaşa mehriban arkada, ile bahtiyar eyledim, size şirin can arkada. Diyar bir karar eyledim, yaşa mehriban arkada, ile bahtiyar eyledim, size şirin can arkada. Sizin muvadi bilbilin, udurut gücünden silin, ceviz aldı birdirilin, taşında bir bar arkada. Sizin muvadi bilbilin, udurut gücünden silin, ceviz aldı birdirilin, taşında bir bar arkada. Şu yaşadan dövrüm üçün, güldaşadan ömrüm üçün, reyhana kömlüm üçün, sağ ol kahraman arkada. Şu yaşadan dövrüm üçün, güldaşadan ömrüm üçün, reyhana kömlüm üçün, sağ ol kahraman arkada. Günlerim gülüntirmiş bir, ulu dünyaya girmiş bir, kaderin kımmet bilmiş bir, dövrü şöhret şan arkada. Günlerim gülüntirmiş bir, ulu dünyaya girmiş bir, kaderin kımmet bilmiş bir, dövrü şöhret şan arkada. Sizin muvadi bilbilin, kudurut gücünden silin, ceviz aldı virdirilin, taşında bir bar arkada. Sizin muvadi bilbilin, kudurut gücünden silin, ceviz aldı virdirilin, taşında bir bar arkada. Şu yaşadan dövrüm üçün, güldaşadan ömrüm üçün, reyhana kömlüm üçün, sağ ol kahraman arkada. Şu yaşadan dövrüm üçün, güldaşadan ömrüm üçün,